Assalamu alaykum hormatly tamaşaçylar, gaderli aýdymsa söýjüler we dinleýijiler. Bugun may aýynyň 3-ü hepden diýinç güni. Diýmek, gahrman arkadamyzyň tagallaty bilen açylan Türkmen we tele ýaýlymyny owallar taýlaşan atly gepleşigimiň täze sany ýaýlyma çykdy. Elbetde bugun owallar taýlaşan atly gepleşigimiň bu göçme sany gahrman arkadamyzyň tagallaty bilen bir paýtagtymyzyň merkezinde ýerleşýän Aşgabatymyzyň görküne gör goşup oturan Aşgabat Medendiýin Jalş Merkeziniň şu bagy bostanlyga bölenen ýazgy howlusyny gepleşigimiň göçme sanyny ýazgy edip otur. Bize şeýle owadan ýerlerde gepleşik taýýarlap halkymyza ýetirmäge bize uly mümkinçilikler döredip berýän, bize ähli wagtda görelle bolup duran, mektep bolup duran, halipa bolup duran gahrman arkadamyda gepleşigimiň başyna köp sag bolsun aýdýas. Edýär arkadamyzyň ýaşy uzak bolsun, jany sag bolsun. Mehriban arkadamyzyň alyp barýan beýgi işler mundan müýanada ulura waşyklara wetsensin. Edýär arkadamyzyň badalga beren Türkmenistan bir taraplyň mekanyny bilen ajaýyp ilimizi türkmen halkymyza gowunlar ýar bolsun. Her bir bagtyar ojakda arskal döwlet bereket bol bolmagyny tüýsüremeden ardy bolas. Mehriban ile şeýle ýaşy ardylar bilen biz owallar taýlaşan gepleşigimiň täze sanyna başlaýas. Gepleşigimizde bugun Marw welaýatynyň bir köpüýümizden uly söýgü bilen dinleýän halipa bagşymyz Aman Kadyrow we sadanarlar topar bil gepleşigimize hoş gördük. Köp sag bol. Hoş geldiňiz. Köp sag bol. Siziň şu şakyrlyklaryňyz, hormatlaryňyz, seýlegiňiz. Şuň bir ýa-ni aýdyşyň ýaly. Parahat ýurdumyzda, asuda watanymyzda mehriban gahrman arkadamyzyň bir şeýle bagtyar zamanasyny iýleşlemede bir aýdymlanmady, sağlanmady, o diňle dersen tamamydy. Ina parahat ýurdumyz, asuda watanymyz urjak ýaly döwürmezde bizi şu bagtlara ýetiren, aýdym aýtmana, sağ-salmana mümkinçilikler döredip beren, bize bir mektep halifa bolup duran mehriban gahrman arkadamyzyň jany sag ömri uzak bolsun. Oy biziň şu gejik rahmetlerimiz gahrman arkadamyzyň alyp barýan şeýleri parasatly pikirleri, kitaplary, ähli wagtda edýän ähli rahmetleri şuň köni ýerine düşüpdir. Şondan biz doly uruklanyp halifa gahrman arkadamyzyň ähli wagtda çeken rahmetlerine bir gejik sowgatlanmady, aýdymlanma, sağlanmady iýleşlemede ýetirer. Bizi şu bagta ýetiren, şu mümkinçilikleri döredip beren şeýle bir bagtymyzyň iň bir gözel ýerlerini ene biz görýäs mawy ekranlarda itlenlik ýerlerde ýadyk etmäne mümkinçilikler döredip berdi. Göçme ýadgylar hemme mümkinçilikler üçin mehriban gahrman arkadamyzyň jany sag ömri uzak bolsun. Köp sag bolun. Amana arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Siziň hem maşallaryňyz abat bolup şu edýär arkadamyda ýurdumyzyň parahatlygyny, asudalygyny wasp edýän owadan aýdymlaryňyň hem höwrüniň köp bolup bir ýene-de uzak ýyllar mehriban arkadamyda halkymyza ak ýürekden hyzmat etmekde de size de uly üstünlikler ardy bolasy. Ne gepleşiňde wamynda nesip bolsa bir dörejilik toplum tarapyndan siz üçin taýýarlanan soraglar bar. Siziň dinleýijilerinize, biziň tomaşaçylarymyza netlik getiren owadan aýdymlaryňyz bar. Olar nesip bolsa bir desanlap öňünden rowayatyny gurrun berip nesip bolsa gepleşiňde wamyna ýerine ýetirip berersiňiz. Indi bir aýdymlara geçmeden öňürti size dörejilik toplumyň taýýarlanan soraglaryna geçmeden öňürti bir siziň ýaşlyk ýyllaryňyzda dolan aýly aýdym sada gelişiňiz, ilkinji halipaňyz, mümkin häzirki wagtda bir perdentleriňiň arasynda siziň ýoluňyzy dowam etdirjekler bardyr. Her bir insanyň her bir bagışda, sadanlyda, şahyrda elbetde adam bir kiçikliginden dörýän, sunwatda bizim kiçik aýdymy sada hazam bir sunwata bolan höweslenmez. Şeýdi ben bir ýa-ni 4-nji, 5-nji sınıflarda okap ýören ýyllarymyz mekteplerde geçirýän şäherlerde aýdym aýtmak, galy berde soň bir sunwat mektebine dowam etmek. Ilkinji halipamyz Türkmenistanyň atgadan artist Durnaдар Hudaýberowyň eline barmak, şondan bir tälim alyp soňky ýyllarym ýöretýärler sanatçylyk mektebine geldim. Ondan soň Daňatary öz wadyny naky ýöretýär sanatçylyk sunwat mektebi. Şonu tamamlap şeýde mana şondan bäri halkymyzyň hyzmatyna. Marw welaýatynyň Türkmen welaýaty raby 1967-nji ýylyň 8-nji oktýabrynda güýz faslyna eneden boldum. Ana şol ýyllarym näme adamyň ömründen töwelenme 53 ýaşda ýomratsan ýaşap ýörgedip ýör. Bir gyýdym 3 tane oglum bar, bularym töwelenme hemmeti bir ýokary bilim alyp muallimçilik edip beren we halka hyzmat edip beren we. Siziň ýoluňyzda dowam etdirýänler barmy perdentleriňiň arasynda? Bularym 3 ogul
Üçüzem tuvaleme, üç yerden. Tek koçanım, kadir canım, yerdarımam. Ay bular nesip boza, diyor arasa köşe yer diye Türkmen aga. Şonu eder diyen tamam mı? Şu günlerin bulardan bir köptadan nesip boza garasıyat. Adam ne evet orun ne? Evet bir geliyen, anardan geliyen sınıf otunu. Gizicik yakmedini, şu iyidinak berentlerine geçirilse mene başka pağıt bağdıra meydanmak. Onun için bizim bir kahraman arkadaşımın sayesinde bir bağıtıyar, maskalamız var, sağsın oda, giyici unnisi, aydıma sağda beslenen yurdumuzun ehli bağvat yetişlerine kuvanı oturan bir ağdacağım ama şolar önemsiz yaşap yakmaya çek verdim. Durmuşumuzda bağıtlı prototlarımız köp bolsun Halipa. Oğul gıyda artık çoğuluğa kuvanmak. Her var en atamiyet seretsin, oğuzumuza toylu unur köp bolsun. Inni yine de bir soru, bir şu sunvat elemini bir yani 4-nji 5-nji sınıfta aydym saada girişdik diýdiňizde bir ondan märi şu 53 ýaşa senli bir diýarymyzda bir näçe aydym saat bäýteşikleri bar. Bidem habarly 1993-nji ýylda ýanglan ýarym tele bäýteşigine gatnaşyp ýeňjem boldy. Bir şo ýyllara ýatlaýly. O ýyllar geçirýän ýanglan diýarymlar üniversite adamdan ibaret eminler olardy. Her vilayetden 3 tane aydym saylanardy. Onuň üçüňi içinden hem bir aydym ýeňji bolup şonu soýulan ýanglan ýarymlary her vilayetin öz bir ýeňjisini gadanmaly. Şoňa da netibe 93-nji ýylda 1993-nji ýylda men paýma düşdi şeýdim. Ýeňji bolup. Ýeňji bolup. Bäýteşiňiz Haýt Halipalardy. Ýadyma düşýär. Liwap vilayetinden Daňatar Gurbanov. Daşoğlu vilayetinden Guvanç Koçugarov. Ahal vilayetinden Bayram Orazowy. Balkandan Recep Gülkeniýew, Rowşan Haliýew. Aşgabat şäherinden Töre Şabadan şu wagtlar gatnaşdy. Mar vilayetinden diňe öýüňiz çykypdyňyz. Mar vilayetinden 3 tane ýeňji paýtagta gaýtmalylar. Ondan 3 tane 10 tane bolup çykýar. Onu 3 tanesi ýeňji bolýar, üçüňden biri paýtagtymyzda saýlanýar. Şonu Alty Gurbanov, ondan Nowruz Öwelmämedow. Şol üçümiz. Üçüňden siz saýlanýar. Üçüňden. Düşnükli. Şu ýanglan ýan tele bäýteşigine emin agdalar kimlerdi? Özgül Tekaýew, Akmamet Saparow, Ataway Şaharoğluýew. Şana şol Özgül Tekaýewiň Soýgul Jepbarowyň, ay şonu ýa Halipalaň agram ýoklar gatnaşdy da, ondan berem näme näçe ýyllar töweleme ýyzgaly. Şu ýadyma şeýler şeýler. Düşnükli. Indi söhbetimiz jemläp aydymlara geçelim. Geçelim. Owadan aydymlardan bir ýerine ýetirip beriň. Soňra gydykly söhbet eder. Onu aydymlary nesip bolsa dowam edibererse. Häzir bolsa bir sesiňiz gyzyşynça owadan aydymlardan ýerine ýetirip bermeňiz haýyşdy diýip mehriban ýeleşýär. Türkmen owadyny, owallar saýlaşyny atly gepleşigimizden taşşaşmaň üçin Halipa Aman Kadirov aydym aýdýar. Diňläň diýinjal. Vatanım ne diyar, hey aman ne diyar gel ay atanım yadıma düştü ey ağlarım. Ay buludum yar konunun tutunum ay tutunum yadıma düştü ey ağlarım. Sen bolsaň Halipam, men bolsam Talib.
düştü ey ağlarım. Ününü mehrabı münver Hey aman, aman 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 Gemün ver gel gel Alıyının önüne yürü Dokanmar Ay saçına tiptiğim müşkülen an var ey Ay zipinim ya adama düştü ey ağlarım. Ay kim radiyel Sancittin üdüllü Hey aman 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 üdüllü Ay kara bağrım sulu ay edilli Ay oynap gördüm yar monsuğum Üdüllün ey Ay üdülüm ya adama düştü ey ağlarım. Ay malını yattım mı düştü üdülüm yadıma düştü Ağlarım bahar Ay boyun ederdim yar monsuğum Üdüllün ey Ay üdülüm ya adama düştü ey ağlarım. Ay Mehrbali ilaçlar hormat tomaşaçylar owalar saatlaşan atletleşimi dowam edýäs. Amana ýerine ýetip beren ýa gaýdymyz üçin hoşarlygymyzy bildirýäs. Indi bir myhmana ilki türkmençilikde ata-babalarymyzdan gelýän däpde surda çay hödür edilýär. Ni Gahrman arkadamyzyň ilhamyndan sydylyp dören bir näçe kitap eserleri bar. Mehrbani arkadamyzyň ilhamyndan dören çay, melhem hem ilham adly kitap eserini Gahrman arkadamy şeýle tymsaly ýatlap geçýär. Üçüsünü ýyzyna goýdy ýa. Gahrman arkadamy şu kitap eserine çay hakynda tymsaly. Üçüsünü ýyzyna goý. Dördüncüýünü özüňe soňkularym myhmana diýär. Şu tymsaly näil düşünýär Halip? Gahrman arkadamyzyň bir ata-babalarymyzdan gelýän şeýle bir syýla hormatlary da ilk 3 gezek gaýtarmagy o çay bir demin alyp öz bir renkine gelip, ýetine gelip onuň dördüncüýünü özi o içmegi ýa bir o çaýyň tagamy, azylygyny, kemini, artygyny şonu barlap onuň soňkulary da myhmana. O ýerine düşenmerde de onuň myhmana hödürlemeli. Onuň ýa myhmana ýa ýuwanrak bolsa da derrew täzeletmek. O türkmen adam bir ata-baba gelýän bir ilkinji o bir hormaty, han bir çay içelýärdi. Ýa çay başyna o şunu ýa bir goýun bir beýik şeýle bir çaýa bir türkmeniň goýulan hormat mukaýdy düşünýänler. Gaty dogry. Edil arkadamy şu kitap eserini aýdýar. Şu tymsaly belläni aýdýar.
üçüsini ýyzyna goý, dördüncüýini özüňe galanlaryna mehmana hödür etdiýär. Şey diýmekliginiň esasam ýa özüňiz de aýtdyňyz. Çay tagamny alışmak üçin üçgedek ýyzyna gaýtarylýar, dördüncüýini özüňe goýmaklygyň sebäbim bir çaýyň tagamny duýup çay ýerine düşen bolsa mehmana hödür etmeli, ýuwanrak bolanmalsa-da derrewjek şonu täzelep bir mehmana gowy çay, bir tagamly lezzetli çay hödür etmek maksady bilen şol tymsal mehman arkadamy diýatlaýar. Indi sorawlara geçeli. Indi biz bilýäs, siz ençe ýyldan bäri toýlarda, tomolarda halkymyza bir öýdleňizden, owadan aýdymlaryňyz, saatlaryňyz bilen hyzmat edip gelýäňiz. Şu sunnet ýoluňyzdy siz üçin iň şowly ýyllar diýip haýsy ýyllar hasaplaýaňyz? Sunnata gelip, sunnata aýdym, şoň bir eşeretin lezzetini duyan ýyllam, şu arkadaşly ýyllam, şu wagt ýaşap beren ýyllam. Mehriban gahrman arkadaşymyň bir şeýle bir yurt başyna gelen gününden beýle eýýän bir sunnatymyza bir täzeden dikeltmegi, dutar gazaklamadyň bir türkmeniň kalbyna siňen saallary dikeldip bermegi, hasam bir aýtmana, döretmäne bagşydyr sadanlary, şahyrlanmada, kompozitorlanmada, ekli wagtda, ekli lugamlarda bir täze janlandyryp berdi. Men iň bagtly ýyllam arkadaşly ýyllam diýip hasap edýän. Düşnükli. Inni Halipa söhbetimizi şu soraw bilen dowam edeli. Ni ýaňam aýtdyk, eýýäm bir 53 ýaşy arka atyp barýaňyz. Ençe ýyllardan bäri mene bir toýlarda, bayramlarda halkymyza hyzmat edip gelýäňiz. Bir Türkmenistan diýarymyzyň istenli kunjugunda da Türkmen halkymyz aýdymsady söýýän halkymyz bar. Bagşytyny hormatlaýan halkymyz bar. Ýönendi size beriljek soraw şeýle Türkmenistan ýurdumyzyň haýsy kunjugy has bagşyny gadyrlap dinleýän kunjak diýip hasap edýäňiz. Bir-birinden ziyada şeýle görpediň bir bagşyar halkymyz bardy. Asuda watanyna o ýankyar aýdymlar, saatlar, haçanna bir watan asuda bolan, toýlanmadyň sanynyň artmagy, känelmegi, o bir-birinden artyk bolar ýöne men özüm bilemek. Soňky döwür hazam bir ahal topragyny men şakyrlygym ýedigim, o töweleme sawasynlar, o köprek bolýar, şoň üçin diýjek bolýan zadym. Bir-birinden artykdyr ýöne. Bu topragyň çöregini köpden bäri hyzmat edip bereňiň bir hatam bir topraga hyzmat edýär. We doýan ýeriňe müň salam diýär türkmenler. Müň salam. Şoň üçin hemmesine de hormat bolsun ýöne. Haýsy hyzmatda bolan ýerlerinde de bizinkine şol. Ak görek, pek görek. Toýa baranda eýýäm näme duýýan şu paragat halkymyzyň şeýle toýlar tutulýan, näwonýan. Toýa başlamakan şu watanyň bir asudalygy, howalamyzyň, asmanlamadyň arasalygy, biziň bir arkamyzda dağymyzyň balygy, ana şu zatlar buýtanlar hasam joşasyn gelýärdi. Ilhamlar joşup dursun. Halipa ýene bir soraw. Gahrman arkadamyzyň ilhamyndan dören Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi atly kitap eserini edýär arkadamy ýene bir tymsaly ýatlaýar. Şu tymsalyňyz bilen size soraw görnüşinde ýüzlenmek isleýän. Gahrman arkadamyzyň ilhamyndan dören Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi atly kitap eserini edýär arkadamy şeýle tymsaly ýatlaýar. Insan näme etmese ýüregi postlarmyş diýär. Gahrman arkadamyzyň bu kitabyny belleýişi ýaly haçan adam kitap okumasa ýürek postlarmyş. Sebäbi Gahrman arkadamyzyň kitaplaryna kän terediýär, okuýar, ekli bagwatda şo giden mektep halkymyza, ýylymyza, gönümizde ol bir günlükler, bir aýlyklar, onu asar Gahrman arkadamyzyň bu ýazýan her bir setirleri geljekde netillenmede arka bir şeýle bir mektep Halipa bolupdyr. Şoň üçin esasy kitapdan o daşlaşman kitap okusa adam ýüregi hiç azan patlamanmış diýär. Ýanky Gahrman arkadamyzyň kitaplaryna belleýişi ýaly bilinli ýaňy diýdik, ýene de diýýär bir sunuwatymy täzeden dikeltip berdi. Bu desanlardan biziň bir aňarymyzyň bir baý bir kitaplaryna bir görnüşi ýaly okuýşymyz ýaly men Muhammed Hanafiýa desandan şu ýol bolsun diýen aýdymy. Şeýle de Hedret Aliň ýanky bu rawayatyny üç oğlunyň gitmegi, üçünün Muhammedin bir giste gelmez diýen ýol saýlamagy we özüniň söwür ýarynyň Zeynän arabyň şo ýolladygyna düýşdaýan bolup, ondan ýedinden bolan ikisi geldi, Muhammed gelmedi diýdi desanna. Şonu Muhammedim nerede diýip Hedret Aliň bir aýdymy
Tabii şona mädir men. Aslında şu destan hakynda ýa-da arkadamy Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi adly kitap eserine giňişleýin durup geçýär. Näme? Nädir bir mümkin bolsa bu aýdymlary ýerine ýetirip beriň. Halipa şondan gepleşmegi diýende de söhbet şu arkaly dowam edýär. Mehman ýerleşe format tamaşaçylar diňläň. Diýin jalyň siz üçin Halifa Aman Kadir aýdym aýdýar. Dayın dilinde şadada tıpatlıyım inim yol olsun. Eyleğin sıramayı hanelim beyan. Eyleğin sıramayı hanelim beyan. Hak atamı derun o şah-ı merdan. Ay hakkı pinatına ye saklasın aman. Muhammed sıpatlayıp inim yol olsun. Hasan Aydar bir fena getirdim dile. Hasan Aydar bir fena getirdim dile. Ovadımdan çıkayım lan koymamın daştı. Ay miran marsan mı deme baralıyım bile. Muhammed sıpatlıyım, şadada sıpatlıyım, inim yol olsun. Mehribanım şadada sıpatlıyım inim yol olsun. Saklasın aman. Şadada sıpatlıyım inim yol olsun. Muhammed Anapiyat destanından Şah-ı Merdan Hedret Ali'nin 3 oğlu İmam Hasan, İmam Hüseyin, Körpe Muhammedçik. Muhammed düğüş verdi, düğüşünü sever yarını. Ömürlük yan yollaş olacak yastıktaşını sayladı. İmamına gitmek, bunu tapmak, gözlemek en kıyın yeri
eceden kakadan uruza dalmak. Karal ejetinin kakadının yanına geldi. Ağ etşek, göğünden maşşak, deyin zalcak deyip adar yamanını verdi. Güllüğün burgunun ne olsa, eceden kakadan uruza dalan Muhammedçik, bedenip, beslenip, at esvabına şaylanıp yola düştü. İmamın önünden ağaları İmam Hasan, İmam Hüseyin gavat geldi. Yer cigimzan yol olsun nira uğradın diyenine buları da bakan etti. Onu bizim gideliğinde deyip bulurum en atadan uruza dalıp üç olup yola düştüler. Emma bulan gidip barayan bir yol birden üçe bölündü. Daş belgilerine iri harflerde yazıldı. Gitse gelir, gitse gelmez. Ne belli? Muhammedçik ey ağalım bana şu yol verin deyip gitse gelmez diyen yol rıvanı oldu. Aylarını yıllar geçti. Hidret Ali'nin iki oğlu geldi de Muhammed gelmedi. Ali oğlanlarını bağrına basıp Muhammed şan nerelerde deyip 5 kelime söz oldu. Ay geldi benim iki canım. Ay geldi benim iki canım. Yine bir canım hanıyım. Hat ataklar bana da dey. Benim Muhammed badam hanıyım. Ay üşücüm yolu fanım. Yine bir canım hanıyım. Kir merdan can, soruyan sizden ey, aydın Muhammed görpem hanıyı. Ay can Hüseyin'im, gelin benim yanıma. Hay birin geçin, sağıma da dey, birin geçin soylama. Azlarının leşlerini hak verip dur umudunu. Edem hayran kaldı bugün. Şiir hudangan sengine. Gildemenler aydınlar ey. Benim Muhammed görpem haney. Hey badam haney. Bir görkölün bağlamın Oydun iznap gideyin Dağdan daştan Yelleney sudan Ödellerimden korayım. Hay birinin gefil yetse birin koyman karayın. Düldül bilen zülpü karanıp Güdaşıp yumayın çambarayın. Gildemenler aydınlar ey. Benim Muhammed görpem hanıyı. Ay bir Allah'ın burgulu men, dört çaryanın biri men, Muhammed şanın atası men ey ey, oların yârime. Ay nümiratlı, Kadir Hudaycan sen bergin mi demedet, ayan etnem şün, kalıptır Muhammed'e, benim Muhammed görpem hanıyı. Ay badam hanım.
Yiller suular gördüňiz mi ey manam jany Mehriban ileşler, hormat tomaşaçylar we wagtlar saatlaşan atly gepleşigime dowam edýär. Halipa, bir soraglara geçmeden öňürti siziň biziň gepleşigimizde gelýänliňizden dinleýijiler, tele tomaşaçylarymyz habarlydylar. Olar bize bir näçe SMS-leri ýolladylar. Bir mümkin bolsa Aman Kadirowdan gepleşiginde dowamyny bir goşuk eterlerinem haýyş dedi aýtaňyz diýip bize haýyşnamalaryny ýolladylar. Bir mümkin bolsa şu gepleşigimiz bilen köp sany dinleýijilerimiziň bir haýyşnamalaryny birlikde kanagatlandyrmak üçin, haýyşlaryny ýerine düşürmek üçin bir goşuk eterlerinden okap berseňiz. Başdyna beýmät inim o şahyrlamadan bir aladaňdan ýaly tämet çagalyk şapaň alyna boýalymyka. Çağı oyunlarına bağlanan yürek bu dutarın tetine oyunlymyka. Kuşlaryň huduty güýmäpdi wagtym, enemjanyň huduty ultudy bagtym. Şeýbegin at edip hödürlän tuğdun hödür şeýleti soğulmyka. Ayak pişti oynadan takırjak yerler misli balyk kimin yüzüren jarlar. Söýgüýüniň monjugun ýaýradan kepderler eýýän baglardan kowulmyka. Akmayan süýdüne ýuwrulan alkym duýmandyr, duýdurmanjyk alypdyr erkim. Öň erkinni minni däl men erkin söýgüge baş egmejek dogurlymyka. Söýgü ýaşadym. Sağ olun, Halipa goşuk eterleriniz üçin. Gepleşigime sonra jogap arkaly dowam edäli. Siziň ýaşyňyzdaky adamlaryň bagty nämedi? Ýagny bir siziň ýaşyňyzda ýeten adamlar näil pursatlarda özüni bagtly hasap edip bilerler? Bizim ýaşymyzdaky adamlaryň inniki bir adam ýaşaýyşy bir tapgyr bölünýär-de beýmerat. Indi bir 50-den soň eýämin ýanky daýyşky bir agtyjyň ujojuňa dolýar. Algap bardan ähli bir bagyt sagajyklaň oğlun gyýdyn geliniň ýerine bolsa bir öýüň bir asuda bolsa inniki garaşýan zatlaň bolsa şulaň bir miwetini sagajyklaň miwetini görmek ana bar enatan ardawy şoňa tingen mikadiýan. Ber nazar aga diýär. Gumru gonsa üçüňde nanyň bolsa saçaňynda kemiň näme gojagyňda agtyjagyň oýnap dursa diýär. Agtyja boljaklaryňyz hemişe daşyňyz gurşap dursun. Nalipa gepleşigimizi sonra bilen dowam edeli. Biz bilýäs bir size öýkünüp siziň şahannat hereketleňizi gaýtalap toýlarda, bayramlarda bir ýyl arasynda bir meşhurlyk kazanyan aýdymçylar bar, şägirtleriniz bar, haýwany şägirtleriniz bar. Ne bir Halipa hökümünde zeşeyle sonra halkyň söýgüsini kazanmaklygy üçin bagşy näil aýdymlar döretmeli, näil aýdymlar aýtmaklygy zerur. Hemem bu soradan soň ikilenji soragym bir ýaş aýdymçylara berjek maslahatyňyz. Bagşy islenlik ýagdaýda haçanam bolsa, irragam bolsa, ýaşyň bir İsat Türkmeniň ganyna siňen Türkmen halk aýdymlaryndan birinji basgançak halk aýdymdyr ýa-mı diýär. Ondan biziň bir destanlanmaz, aýdyşyklanmaz, ýanky diýişimiz ýaly kitaplamada eserlenmez, hemme söýgü temadan. Ana şolar bir eýýän halka iň bir ýakyn zatlar da biziň özümizde de, biziň öz baýlygymyz. Türkmeniň ganyna siňen aýdymlar diýär. Türkmeniň ganyna siňen Türkmen halk aýdymlary ony hemme bagşylarym Gidem özüňizden halk aýdym diýilen näýem şol. Ondan galy bertine biziň bir söýgüli şagyrlanmaz barda, beýik bilen şagyrlanmaz. Sakasy gana magtumulat amazdan gaýdýar. Oňundan Kerim Urwan epes, bir nazar udaýnalar, Urwan nazar edi. Ay bu sanardan tölemek kenne. Olaňam her seniň içinde bize ýakyn aýdym edip döretmäge goşgulary tölemek. Hiç ýerden weldemeler ýödümizde var. Ana şolary olansa, şol halka ýeterde, köpçüligine ýeterde, halkyň öýde saýlap alýar ondan. Islenlik ýagdaýda. Düşnükli. Indi Halipa maslahatyna geçmeden öňürti ýene bir soragy ýadyma düşdi. Niýe mellediga siziň ýoluňyzdan bir barmak basyp sanardan köp ýaş aýdymçylarymyz size öýkünüp siziň şahannat hereketlerinizi gaýtalap toýlarda, bayramlarda halkymyza hyzmat edýärler. Naýdaly bir toý tomga bardyňyz, öňüňizde de ne bir siziň ýoluňyzda dowam etdirýän ýaş aýdymçylaryň biri aýdym aýdyp dur diýerler.
Bizi gördüňiz. Şo pursat sizi begenlerdim ýa gynanlardymy? Elbette o begenler, begemrat men sebäbi sen bir aýdymyňy aýsalar, şoň göreden aýdymlaryndan birini ol millet haýyş etse, halk haýyş etse, aýdymam ýaşapdyrsa, ana bine onu kowuran. Ondan o şo hereketiň etjek bolup, sen ol aýdym aýdyp berkä özümizde ol özünden bolýanlar, özümizden bolýanlarlaryny şu azyny boýluň gyşary, onu hem şunu kadyp sonra öýler köper, ol şol kiçirek dızap şu jany. Ýok ýa-ni pursatlar aýdym aýdyp ýokmeli ýetmeli almaly. Ondan oňa ökünç şonu özüňiz edeni dokda öz dörep ol öz bolupdy. Onu edeýin diýip bolmaz. Ýöne şu edilen zady bir o gaýtalap o da detse ondan käwat görýänler azy gynal ýa-am şu. Esasa men ol diýjek adam bol özüňden özüň bolmaly. Mıllagaň sözüňizden möleýän bagşlaň halipa mıllagaň bir aýdan sözleri ýadyma düşýär halipalardan eşitdim. Mıllaga şägirdlerini şeýle wesiýet ederkenler menden öwreni beriň, bilenjeňizi alyberin, sanyjyňyzy ýükläberin. Ýöne maňa ýükünjek bolmaň. Aý, sag Maňa ýükünseňiz size mıllaň çöwrüýüz diýerler diýerken. Onu şahirlamadan bir setleri var da bir döwürde şahirlamadan. Şol aýdyan aýdymyňy, sadyňy bir ýaşar ýaly. Näde bu gonar ýaly. Käbir ondan görýärdi. O şahirler onu bilýärdi. Dokda halk gelýärdi. Zekini ýasylar öwünjüň bolar. Şemin ody ki men şöhrady bilen. Tanalmaýan ýerde odanlar olur. Deli zekini öýber öz ady bilen näde. Ondan eýem şöyle düşünükler. Ýa-ni halipalamadan hem çeken zähmediniň eýem şöwrüýdi bordy işi. Şu zatlara getirýärdi. Ni bir ýaş aýdymçylara näme maslahat berip bilersiňiz? Ähli baýlyklar, gymmatlyklar biziň öz ýurdumyzda, halkymyzda Mehriban Gahrman arkadamyzyň bir başda belleşmeli ýaly dikeldip bermegi, sunwatmada gaýtaryp bermegi, dessanlanmady, ähli wagtda hiç ýerden daşyndan zat öldürmän. Öz o kitaplarymyzdan, öz dessanlanmadan, öz halk aýdymlaryndan ýeterseler, başka bir de baýlyk gerekýär. Öz baýlygymyz sunwatda da ähli wagtda töweleme ýetikde. Ondan o köpçülükde bagşyň bir berjek bilen kiçik maslahatymyz 53 ýaşda bir kiçik çagar gak gelse-de şoň gowyny tapşak bolup. Ýa bolmasa bir aýdymy 5 ýa-da 10 ýa-da gaýtdyýseler hem bir wagt salyrak şoň gowyny ýykmajak bolup pes päl bilen Bagşyň borjam. Bagşyň borjam şu ana şonda seni ýa-da dinleýän zyk bolýar-da ol bir 50-100 adam masal getirýän. Şoň üçin bir jiginiň gowyny alty ýa bir öýe bar. Yatıp baranak da şuna şeýitmeler şoňa pursat döretmelim diýip gynalýaňda ýöne ana şol pes päl kiçiwlik bilen adamlar bir kanagatlanlar bilsen ana biziň maslahatymyz şol. Düşünükli. Onda halipa beren maslahatlaryňyz üçin biziň size ýetiren soraglary jogaplandyran gyzykly jogaplaryňyz üçin hoşalamagy bildirip gepleşmede aýdym bilen dowam eder. Bir sana aýdym ýerine ýetirip beriň. Soňra gepleşmede ýene-de söhbet arkaly dowam eder. Mehriban eýleşler, hormatly tomoshaçylar, o wagtlar sağlaşan atly gepleşmeden daşlaşmak üçin halipa Aman Kadirov aýdym aýdy. Kış günleri kuşlukdy. Hay kışta sevgiň wagtymy. Ah ýaşlykdy. Giden gögün boşlukdy. Bir ýandan uruş, bir ýandan hasrat. Hasrat bolşulukdy. Kedillik qahat. Ana şol ýogy ýyllara gelipdi gawat. Meniň ýigit wagtym, eniň gaýdy wagtym. Tijinne galay Kangalay oyunlu tijinne galay Meniň ýigit wagtym seniň gaýdy wagtym Ok gitmedi ýolumda içinde galay Meniň ýigit wagtym seniň gaýdy wagtym Meniň oglan wagtym onuň gaýdy wagtym Derler yanardı, oyun köpürüyordu Gidiyenler has köpürüyordu
vaktim Ketenin içinde kadar köp vaktim Derdim geregim Cemmol oylan Seret ekli boydaşlığın başları boğulan Sen derdin Qarrab baryan ve oğlan Savrın öz vakti var Dağmen öz vakti Ay bilmedim ne benim Gittiğini var ne Bilmedim ne benim Gittiğini var ne Niçin bir savuçayım Gittiğini var ne Düşürdüm başkanım Nitimi var ne Gözlerimden gittim Tamam saat vakti Gözlerimden gittim Tamam saat vakti Anlatam İçin bir savuçayım Gittiğini var ne Düşürdüm başkanım Nitimi var ne Gözlerimden gittim Tamam saat vakti Gözlerimden gittim Tamam saat vakti Bir dönem asmandan Bir koca bürgüt Kıyırdı, ey yaşlar Siz juda münasip jigit Yeni kışa kalma var yigit Mivi yetişti mi? Yığına büyüdü vakti Tokoy bürgüdünden alıp ak pata Kışa kalmadığı ektettik vadı Ya sen sadı oğlum Ya da men sadı Söyleyin ağdaştayım Tamam Ağdaştayım Attılar maşina Titittim ağına Attılar maşina Titittim ağına Topulup tuttular Valamdan sonra Gittim ayınımdan alma Ve kürtüde olsa Yeni kayın vaktim Ve kürtüde olsa Vente kayın vaktim Doğru ayarımdan Doğru ayarımdan Dalanın tiyatım Ben minki olsam Minki değil olsam Onu min deyip sen bağıttı olsam Hemen benim baktım, hemen baktım Hemen benim baktım, hemen baktım Ana Şol mahal Güllerine görünü önce Güllerinin kaçtı İşnancı kıncı Son kaçtı 4. Ondan 5. Şonna şon mek vakti En eziydi vakti Kimde olsa sana sataşan kişi Çağıçıklan baltına sağ olsun başı Yönü sen başına sadaysa kışı Giyeceğin yoğrulmaz mı 10 günlüğün vakti İçeride otursam yüreğim ısıya
taş çıksam asman depemden vasya. Ol goşkun kenidem bağrıma yak ya. Tas şahir olupdum. Şuol kıyın vatım. Arada aylandım gecin yerlerine. Arada aylandım gecin yerlerine. Yaşlık güllamadım gecin yerlerine. Yitirdim gün yaşlık gecin yerlerine. Yitirdim bir gece bir günlük vaktim. Geçiptir bir gece bir günlük vaktim. Kanlı kim oturur önkü yerine. Ol dünyada yatır önkü yerine. Bir tapmadım vadım önkü yerine. Benim yigit vaktim senin kayın vaktim. Ketinin içinde kadar köy vaktim. Bir tapmadım vadım, bir tapmadım vadım, bir tapmadım vadım önkü yerine. Benim yigit vaktim senin kayın vaktim. Ketinin içinde kadar köy vaktim. Ay benim oğlun vaktim, onun kayın vaktim. Dünyada ne şey kendir gençeti yaman. Ey dünyada ne şey kendir gençeti yaman. Ay bir olur yersiz kahır joş geldi. Aşıklara burun akır damanır. Yardan ayrı düşüp aradaş kalsa. Vak vak ho daş kalsa. Dostunu saklama nepten kalmasın. Ey saklama dostunu nepten kalmasın. Ay düşmanın eyleme sarın bilmez. Ağaçtan algın mete bergin olmasın. İşmiş güller anlamada duş gelse. Vak vak ho duş gelse. Ne deyin dostlar yanına sanay. Onvat düğün bolsa demir kanada. Ey onvat düğün bolsa demir kanadan. Ay acel kapmaz mı emir gelse Allah'dan. Ey hakikat yer
Hakikat yeryüzünlerimiz binadan hak ırzası bilen, hak buyruğu bilen başa daş gelse, vak vak hey daş gelse. Ey mantumulu sözlük aklın yetince, mantumulu sözlük aklın yetince, ay kıyamatın kadar bir kar yatınca. Armağanıdır bu dünyadan geçince. Yanşı yigde yaman hatın duş gelse, vak vak hey duş gelse. Yaralı yanayım köydüne canayım, Hakikat yeryüzünlerimiz binadan hak ırzası bilen, hak buyruğu bilen başa daş gelse, vak vak hey daş gelse, vak vak ho daş gelse. Mehribani ileşler, hormat tamaşaçylar, owalar sağlaşyny atlyp etmişigmidi. Halipa Man Kadirov bilen dowam edýäs. Aman aga size şeýle sorag, toýlarda, bayramlarda bir köpçüligiň bar ýerine sizem bar aýdym saarlaňyzy bilen, goşulaňyzy bilen, destanaňyzy bilen näderki berjek soragmyda da bir jogap tapmaklyk size bir kynçylyk döredöýdüm dok. Sebäbi köpüň içinde bolýan adam näme her bir pursatlara şaýat bolýar. Halipa hökümine şu soraga näme jogap berersiňiz? Türkmen halky näil häsiýetlerdäki adamlar kän halanır? Yani Google häsiýetler hakyny ýaş aýdymçylara maslahat berdiňiz. Ata-babalarymyzdan gelýän şeýle bir köp aýtgylar bar-da. Türkmen halky näil häsiýetdäki adamlar kän halanır? Ulumsuluk, göwün etmeýçilik. Ana şonu bir hiç asanan bir Türkmen halky halamady. Şu zatlarda näme ilçikde bolýar da onu halkyma hiç asanan halanır. Düşnükli. Ne ýene de şeýle sorag. Sunwatdaky dostluk diýip näme düşünýäňiz? Derejeli adamtynyň bagşyň saganyň öz bir dinleýijileri bolýar da belli bir derejede. Onuň saňa hasam ýakyn dinleýijileň şutaýny ele boldur, şutaý beýle boldur, şulaýdym deresiň zat ol saňa ýan sunwatda medeniyetde. Dost adamlar şolary diýip düşünýär meni. Sunwatdaky dostluk elbetde aýdymsy sadanyny tapar ýok, şoň dinleýijiler bolýar. Onuň dinleýijileri bolýar, onuň hem näme onuň ýene de bir dostluk sunwat diýen medeniyet onu hasam dostlaşdyrýar ka diýen sebäbi dünýäde bir baýdat sunwatda. Düşnükli. Halipa ýene bir sorag, özüňizem şaýat bolýansyňyz, bir ýylyň islenlik fasylyny köpetdaga seýletsek, bir gyşyň ýazyň tomsuň guýdyň tapawdy ýok, bir ýaşyl baý bosanyga bürenip oturan baý bakçylara gözümiz düşýär. Baý bakçylaryň adamyň saglygyna da, ömrüniň uzaklygyna da bir özüniň oňuň täsirini ýetirýär diýip dünýä ylmy tasdiklaýar. Sunwata täsirini ýetirip bilermi? Elbetde ýetirer. Sebäbi ýurdun cennet ýalak bir ýaşyl öwüp durdy. Suratkeş eýem o sadanyna şahyr hemmedir gözlegide bolup adamdan göwünü açýan bir Alhamyň joşurýan zatlar da onun tarapyndan her ýyly bir müňläp bagyna hallar oturdy. Ýa kadamyň saýatyna her ýyly bir müňläp saýaly baglar, niwel baglar oturdylýar da ondan soň bir ýadyma düşýändir geçen ýerde bir atam köne piýliň sowy etmäňe ata kes oğul halal edermi ýaly. Seniň eken nahallaň üstüne menen bir jana halzyk ekermi ýaly. Kakam köne kylzyň sowy etmäňe. At minip meydanyna gelermi ýaly. Bilip bolmaz, watanyň üstüne süründe düşman döş berip öňünde durarmy ýaly. Ejem janym, ejem. Köne ýalyjyň sowy etmäňe. Sen mehriň madam ýanymda ýaly. Yat illere gedelense gidemde, sen şu köne ýalyň iskap, ejem jan ýatarmy ýaly. Lälem mehriwanym ýastykdaşym kim bir goç oğul sowy etmäňe. Biziň nesilmeden gitmedi ýaly. Ay bilip bolmaz. Meni senden irak etse keçik wal,
ketekinin dili yetmedi ýaly. Şahyr diýjek bolýanlardan bagly, bakşaly, watanyň asuda bolsa, ýurdun paragat bolsa, goç ogluň gyýdyň bolsa, dowamatyň dowam bolsa, ana şo goçkada da hem aýdylypdyr da. Sağ olun, Halipa täsirli gurulmagyňyz üçin, ýurdumyz asuda bolsun, biziň bagty durmuşda ýaşamagymyz üçin iýjatyn günnüýt edip rahmet çekýän mehriban arkadamda, Halipamda ýene bir ýoly köp sag bolsun, aýdýas gahrman arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Edid arkadamyň saýasynda diýarymyz asuda bolup, hemişe şu ýaşyl dona bürönüp dursun, diýarymyzda da toýlar kän bolsun. Indi şol toýlarda da bagşy tadynlar joşdurmaly. Mümkin bolsa gepleşigimizde joşun aýdymlara, saatlara wetlep dowam edäýli. Mehriban iýleşer diňläň, diýin jalyň siz üçin aman Kadir faýdymaýdy.
Mehriban ýylyşlar, hormat tamaşaçylar, biz gepleşime dowam edýäs. Halipa size şeýle sorag. Türkmenne aýdylýan şeýle bir söz bar, aýtgy bar da, ogul atadan, gyýyz eneden edebalarmış diýilýär. Indi tuwalama sizin ýaňy ýöňizde aýtdyňyz, 3 oglum, 1 gyýdym bar diýdiňiz. Indi ýaňy sözümizi aýtdyga, ogul atadan edebalarmış diýilýär. Ogulluňyzda näil häsiýetlen bolmaklygyny isleýäňiz? Ata höküminde. Hemeşe dem aýdýan kiçoğulluğu, pesperligi, gelen adamyny bir buğday, nanyň bolmasa buğday sözüň ýokmy diýýär ata-baba bilen. Şu bir sözler bilen, malaýymlyklar bilen, pesperlikler bilen adamlaryň bir göwünü tap. Haýsy kärde bolsun, haýsy işte netibe çekip işlededen ana şu pesperligi, kiçoğulluğu hemeşe ýöňüzürýän adam. Şahirleme diýär, entek sadalykdan ýan çeken ýok. Sada bolsun ogluňyz gyýdyňyz. Sadalykdan aýyrmasyn. Indi Halipa, Kahraman arkadaşımız bir döwrümizde bir aýdym işlejek bolsak, saat öğretjek bolsak, döwreden aýdymlanmady häzirki döwrüň dinleýijilerin islegine görä şeýle bir gyzykly wakalar siňdirip şekilli aýdymlar görnüşini dinleýijilere ýetirmäge umuman ediz arkadaşymız sungatymyzy ösdürmek üçin ähli mümkinçilikler döredip berdi. Öňüňizde goýan maksatlaryňyz barmy? Täze aýdymlar döresem diýänsiňizne öňüňizde de bir ýylyzyna bir diýarmyz toýlaş ýany ýurdy. Toýlamyz goşulanyp gelýär. Ne bir toýlarymyza näme bagşylar sadanlaryň bir özleriniň bir sowgatlar bilen aýdym saatlar bilen barýarda. Bir öňüňizde goýan maksatlaryňyz bardyr. Şular ýaly iş etsem diýänsiňiz biz bilen dinleýijiler bilen paýlaşdyňyz. Hemme adamyň bir arzuda ýaşaýar, guş ganaty adam arzusyz ýaşa bilenokda şu paragat watany Kahraman arkadaşymyň şeýle zamanada ýaşadýan halkymy doýup ähli wagtda şahyr sadanna ýa-da aýdym döretdiň halk köpçüligini ýetiren edemini. Türkmen owaty ýaýlymy, owat radio mirasy, garaz hemme gepleşiklemeden ýa istibilen halkymyza ýetirip bolýar. Şay bir zat ýatlar meliyada ýaş killemede bir aýdym ýazjak bolsa, studiýa barjak bolsa, näçe bat nowata durmaly, o giýjak jamaat çenli. Nowatyň ýeten üzümlik ýetik. Ondan soňra näme adam, näme ukusy gelip biler, sesi ýadar. Şo kynçylyklar bar. O inni tuweleme Kahraman arkadaşymyň o medeni döýlerine, dünýä derejesindäki o etrap merkezlerinde studiýalar ýa-da etmäne mümkinçilikler. Garaz şu ähli bowluklary Kahraman arkadaşymyň. Bahana taparlyk ýok. Hiç şeýle diňe döredip aýdyp bilseň, biziň mümkinçiliklerimiz şu watanyny, şu ýurtdy Kahraman arkadaşymyz şonu döredip berdi. Etip bolsa şu paragat ýurdymyza wasp edýän Kahraman arkadaşymyň peşweş beren zamanasyny doýup halkyna bagş edip ajaýyp bagty. Alkyş eder, şöhret eder arkada. Ömrüň uzak bolsun, ýollaryňyz ýagty. Alkyş eder, şöhret eder arkada diýen aýdym. Netip bolsa döredi otyz geljekde dal köpçüligine bir ýetirer. Netip bolsa bir ýerine düşerdiýen tamamydan bar. Onda biz sizden şeýle joşun aýdymlara garaşýar Halipany gepleşigimizi aýdym bilen dowam edäýiz. Söhbetimizi jemläli. Mehriban ýylyşlar gelin aýdym dinläliň, soňra gepleşigimizi Halipa Aman Kadyrow bilen söhbetleşik arkaly dowam ederiz. Gijelerim owadan, günnülerim owadan, garaz ýaşaýyş owadan, ejeň bolsa ýanyňda. Yüdüm gödüm gülüp dur sen arama ejecan. Dünya dursa duratır yok garama ejecan. Maňlaýyňda bargasyn sen arama ejecan. Dünya dursa duratır hiç garama ejecan. Ejecan san kebem yok garama ejecan. Ejecanım mehribanım sen arama ejecan. Bağlan arrani, arratab bir varrani, sen varrama ejecan. Bitir bağlan arrani, bitir bağlan arrani, arratab bir varrani, sen varrama ejecan. Ejecan, san kebem yok arrama mehriban. Ejecanım mehribanım hiç varrama ejecan.
Minde tindegine sen yok karama geceden Dilimizde tinatet Hirden denge tinatet Minde tindegine sen hiç karama geceden Karşılatın kocadan Karşılatın kocaman Bolup bir de mehriban Hiç karama geceden Geceden sanki ben yok karama geceden Gece canım mehribanım sen karama geceden Gece can zanecim sen karama geceden Gece canım mehribanım sen karama geceden Hiç karama geceden yok karama can kemer Satma kaşını Giray tilbi teyey Geybe varadı Kumay ana gözümden Dökme yaşını Giray tilbi teyey Geybe varadı Kumay ana gözümden Dökme yaşını Giray tilbi teyey Geybe varadı Sen benim padişahım Tahtında vardır Bana giymem tilbi Bahtında vardır Sabreyle tüvdüğüme Vaktında vardır Günay tilbi teyey Geybe varadı Lokması pişmeli Ay gül giyim tilbi Kara yaraşmaz Günay tilbi teyey Geybe varadı Ay kumayana gözümden Dökme yaşımı Günay tilbi teyey Geybe varadı Günay tilbi teyey Geybe varadı Günay tilbi teyey Geybe varadı Ine mehruban ileşler hormatly müşaşlar owallar taýlaşan atlyetleşigimizde Aman Halipaň size yerine ýetirip beren aýdymlary şulardan ibaret. Gepleşiginde dowamyny Aman agaň yerine ýetirmegini owadan aýdymlara diň sallyk, gyzykly söhbet etdik. Umuman bir şu gepleşigimiz dinleýijilerimizden azy känne göwünde yaranmyrsa, näme bugun çeken zähmetimizden bir ýerine düşdigi diýip biz hasap edýäs. Halipa bir çaklyk kabul edip Marw welaýatynyň Türkmen welaýat tarapyndan ýörüýti biziň gepleşigimize gelip dinleýijilere owadan aýdymlary ýerine ýetirip bereniň üçin ýene bir ýola köp sag bolsun aýdýas. Maşalaňyz awat bolsun. Ogul gyýylaňyz agtyjaklaryňyz, şowuljaklaryňyz size diňe öýleriniň gowunlarlaryň degenler dursunlar. Size de şu gahrman arkadamyň saýasynda Iziz arkadamy tarapyndan döredilýän mümkinçiliklerden peýdalanyp bir ogullaryňyz bilen
şägirdler bilen edid arkadamyzy alkyşlayan, ýurdumyzy taripleýän owadan aýdymlary döredip, toýlarda, bayramlarda halkymyza edid arkadamyza ak görekden hyzmat etmekde de uly üstünlikler arzu edýär. Köp sağ ol Beýmet. Şu aýt beren aýdymlanmaz, rowayatlanmaz. Azda kän halkymyzyň bir göwünne o ýaratyna bar, baýlyk şonuna biz sebäbi watanymyz asuda, ýurt asuda, her kim işden soň olar. Daýhannamyz bar, çopannamyz. Bulan hemmesiniň bir armasyny şu biziň gepleşigimiz hala ýetir bilen bolsa, hemme mehriban gahrman arkadamyzyň bu sowgat beren zamanasyna armasyny ýetirdiňimiz bolar, dinleýijilerimiz de şerak sowgat bolar. Mehriban gahrman arkadamyzy zansa, ömür uzak bolsun, bizi şu bagtda şu zamana ýetirdi. Öýe barsak bagty ýar gojolugymyz köçe açyksaň adamlamadan bir göwün açyklygy, çağa açyklamadaň bir erkana ýatyp erkana turmagy ýurdumyň şeýle bir asuda bolmagy gowundyr. Onu biz dolu derejede duýýas. Köp sağ olun. Alipa arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ýene bir ýola sunwatda uly üstünlikler arzu edýäs. Siziň bir owadan aýdymyňyz bar, döredän aýdymyňyz. Öňe Türkmenistan, diňe öňe Türkmenistan, jan watanym Türkmenistan, arkadagy şöhrat dilep, diňe öňe Türkmenistan, gahrymana şöhrat dilep, diňe öňe Türkmenistan. Halipa şul buýsan şul aýdym bilen bidaýar gepleşigimiz jemläli. Mehriban ýeleşýär. Biz ýene bir ýola size maşgala awadançylygyny, ýurt parahatçylygyny tüýsüremeden arzu bolýar. Biziň asuda, erkana, parahat watanymyz bar. Mehriban arkadamyz bize şeýle bagtly günlere ýetirdi. Diýarymyzy aýdymsada wetsedi. Mehriban arkadamyz bizi şeýle bir bagtly pursatlara wetsýäniňiz üçin ýaşyňyz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun, tutýan tutumlaryňyz mundan miýanada uly rowaşlyklara wetsensin. Siziň saýaňyzda Türkmenistan bir taraplyň mekanyny bilen ajaýyp bilimizde garaşsyz bak bir tarap Türkmenistanyna hemişe toýlarymyz köp bolsun. Ýene de ýagşy günlerde hepden diňç güni Türkmen owadyna görüşýänçä hoş wagt.